Gadaplı kışların, dumanlı dağların, göz yetmez ummanların içinden parran geçip, bakılgın atları geliyor. Van boğvalı asırların, abadan eyyamların içinden asmanı zemini sarsırıp, göğünleri göçürüp, ruhumuzu al asmanı uçurup, bakılgın atları geliyor. Olur merdi-merdana ata-babalarımızın şanı şöhradi, adı oğalısı. Oğulhanın gün oğulları, ay oğulları, yıldız oğulları, dağ oğulları, deniz oğulları, oğud oğulları yurdumuza aygın ya şoğlu saçıp, tağ yalı beled olmak, umman yalı lüksü olmak doğutup gelyen. Bakılığın atları bizim anımızda, kalbimizda, ruhumuzda yaşayan çağın mukaddes vatanımız berkarardır. Kerametli toprağımız baltiyardır. Belenttir, bakıdır. Bakılığın atları mehriban vatanımızın mukaddesligidir. Erkanı halkımızın boytoncudur. Beyik devletimizin ebediligidir. Bakılığın atları garakı geçmişten rövşün geleceğe var ya. Bakılığın atları baylıktan begliğe, begliğden berkararlığa var. Adamların tarihine, medeniyetine, cemiyetin ikbalına, durmuşuna Bedevi diyen düşünce ulu orun tutuptur. Türkmen Bedevi'nin acayip tarihi, seyislenişi, bu arada tarihçi alimlerin, arkeologların beryan malumatları halk için ören kazaklıdır. Türkmenin yaşayışına, durmuşuna, devlet kuruluşuna Türkmen Bedevilerin bitiren hizmetleri ören uludur. Xitay tarihçileri Türkmen Bedevileri, Parfi Bedevileri vardı, onlara asman atları deyip ad veripdirler. Rim tarihçileri olsa öz edevine bu atları Nusay atları deyip adlandırıpdırlar. İlete Türkmen Bedevileri özünün eğer gelip çıkışı boyunca 3 tane ulu topara bölünüyor. Nusay atları, ulu tarihte belli atlar, şeyle de Hazarasp atları, Demiralak Türkmenistan'ın atları, 3. toparda Yumud atları deyilip Gülmatar Türkmenistan'ın Türkmenlerinin atları adlandırıpdır. İlete bu atların öz buluşluğu, tapavutlarından barda kazıklı malumatlar verirler. Türkmenin 5000 yıllık tarihi, Oğulhan atamızdan qaydayan 5000 yıllık tarihimizi Ahalteke Bedevimizin, Türkmen Bedevinin tarihinin hem şu derecede geçmişten qaydayan tarihi var. Elbette Ahalteke Bedevi, Behişli Bedevilerimiz dünyada en bir oğudun, en kadim atlar deyip hataplanılıyor. Elbette Ahalteke Bedevilerimizin hak kovanları, arkada prezidentimizin Türkmen Bedevini, Ahalteke Bedevini ne derecede ünsüveryenliği, ne derecede söyleyenliğini biz Ahalteke Bedevilerin bir didarlaşıp, özünün bir ata atlanıp, at sapıp, ata oynatırmagi bütün bir Türkmen halk için, bütün bizim atsını asarımız için nusholuk mektep bolup duruyor. Bizim Ahalteke Bedevilerimizin tarihi barada gurrun edemizde ol öz köklerini kadimiyetin cümlesinden alqaytyan Türkmenistan devletimiz kadimiyette de tarihte de bir atsını aslığın kadimi merkezi hükümünü tanılan. Günorta Türkmenistan'ı biten ösümlüklerin türlü görünüşlerinin imitlenmek bilen, onların seyisleniş ayratinlikleri bilen Bedeviler çıdamlı, uzak ağrarlığa yürüyüş etmeyeni öğren, onaylı Bedevi hizmet edipler. Kadimi serkerdeler hem bu arada öğren kazıklı malumatlar verirler. İskender Zülkar'ın özünün yaatlamalarında Parfi Bedevilerini edinmekle arzu edinipler. Ve Parfi atları düşünüklü, uzak ağrığa çıdamlı, nizama gelişikli Bedeviler deyip adlandırıptır. İlete Parfi atlarının acayiplikleri bu arada Rim tarihçileri hem yazıptırlar. Geçmiş tarihimde yüz dönemimizde de elmidama malumatları qavat geliyse. Yani şu dövrlerde gayrıotlu şahlar, hükümdarlar elmidama şu bir Türkmen Ahalteke Bedevini edinmenin arzunu gettirlerdi. Şolong bir yınnamlığı, şolong bir çıdamlılığı, şolong bir daşkı teviği oğudunluğu var da elmidama eşlik ettiler hem de şol atı edinmenin arzuna olupdurlar. Şoň üçin bizim Türkmen Bedevilerimizde şu dövrlerde de yankı asman atları, yani Nusay atları deyip, uçyan atlar deyip adlandırmakları elbette bizim Türkmen Bedevilerimizin şan şöhratının tarihimizde de çetki yurtlarına barıp yetenlerinin aydın nişanı olup duruyor. Elbette Türkmen atlarını, Parfiyan atlarını Sina'dan geçirmekte bizim eramızdan 4. asırda
şeýle ajaýyp pikirleriň aýdylmagy bilen birlikde Rim imperator Mark Aureli diýilen adam Parfiýatlaryň şöhraty bardy eşitipdir. Şoň üçin bu atlary Mark Aureliň huzuruna getirenlerini bu atlaryň üýtgeşik owadanlygyna hayran alypdyr. Elbetde bu atlaryň şeýle owadan bolmagyna, ýene de tebiýi şertleriň, geografik şertlerin täsiriniň bardygyny alimler ikrar etdiler. Mark Aurel bu atlar bilen 100-150 kilometr aralygy yürüyüşe alyp barýar. Şu yürüyüşe gidenlerini bu atlaryň uzak aralyga çydamlylygy, uzak aralyga geçişleri bilen tapawutlanynyna hayran alypdyr. Şoň üçin Parfiýatlary iň kymmatly bu atlary edinmek barada dünýä serkerdeleri, harbiy işgärleri arzu edipdirler. Strabon 17 kitap ýazar, şoň 11-nji kitabyny Parfiýa bedewleri barada Merkezi Aziýa deýişli bolan Türkmenistanyny ören owadan ýürük atlar saklanypdyr diýip belläýär. Elbetde bu atlaryň taryhy kadimiýetde de, orta asyrlarda da, erki döwürde de dünýä taryhyny, dünýä medeniýetini meşhurlukdan peýdalanýar. – 1880-nji ýylda Rus generali Gorodekov Türkmen öz atyny dünýädäki ehli zatdan gowurýar hemde aýap saklaýar diýip ajaýyp pikir öňe sürýär. 1926-njy ýylda Tumanowski diýen alim Türkmenleriň şan şöhratly bedewleri barada bedew türkmeniň durmuşynyň aýratynlygydyr diýip aýtýar. Bedewsi türkmeni dogrudan hem göz öňüne getirmek bolanok, bedew türkmeniň bagtyarlygy, garaşlylygy, bedew türkmeniň akbalyny ulu orun tutan mukaddeslik diýen pikirler dowam etýär. Bedewler ýerden ýollaşy diýär. Şu at bolmasa bir ýigitler öýüni bir erwet diýen eken ýa-da bir ýigit derenip ata çykanda ýa häsiýetli adam ýetdi ýaşulanyň atyň üstüne çykanda adamyň bir bağdy gowalyp gelýärmi, bir artykmaz bir dowum edýärmi, ýa atyň içki dünýäsini şu üstündäki ýerde de geçýär diýip bahar edýär menen şoň bir özüne alyp barşy. Şoň üçin türkmen aty özüne bir ýakyn hata edýän ýoldaşly bahar edýär. Türkmen bedewlerimiň syzamlygy bardy mysal etip aýdamyzda Aşgabat, Moskwa atly ýürüýüşini biz berde aýdyp bilerdik. Debe şu taýda näçe onuň dowamyna ýollar geçilen o ýerde elbetde çölüň içinden hem geçildi, o taýda dağlaryň içinden hem geçildi. Şonda da bizim Türkmen bedewlerimiz hiç ýyly bir kynçylyk çekmän, üstündäki bir çapyk duwarlaryny da at eýeleri de hiç kynçylyk görkezmän, şol bellenlen ýere baryp saman ýetdiler. Hem de bizim bir Türkmenistan döwletimiň awraýyny, Türkmen bedewiniň, Türkmen teýisleriniň awraýyny hatamyr belende götürdiler şolar dünýä ýüzüne. 1945-nji ýylyň güýjünde uzak aralyga, orta aralyga at çapdyrmaň ýarşy geçirdiler. Şol ýarşda da Türkmen bedewler 1-nji, 2-nji, 3-nji orunlary eýleýärler. Demek Türkmen bedewleri hakykatdan uzak aralyga çapmakda öňlerini hiçbir dünýäniň bedewlerini geçirmeýän bedewlerdir. Yürük atın bahası yok. Elbette yürük at cemiyetin, maşalanyň, owanyň, ilin, goňjy, mukaddeslik hasaplanıpdyr. Şoň üçin yürük atın bahası yok diýip türkmenler ata şeýle urbaha beripdirler.
Bizim bedew atlamız 5000 ýyl taryhy var. Her atyň öz owdanyny we öz mahsus häsiýetleri bolýar. Mälim bolşal 17-nji 18-nji asyrda Angliýa türkmen bedewleri bilen tanışanlaryny Angliýanyň tanımaly adamlar bu bedewler genklenen bedewler diýip inanmandylar. Näçe ýyl soň gaýtyp öňküden hem gowy ýalpylap odan reňke geçenligine haýran galypdyrlar. Şeýle türkmen bedewleri özüniň odanlygy, düşüýligi, gözelligi, uzak aralyga çydamly çapşa girişme bilen tapawutlanan üçin dünýä atşynaslyk sunmatyny ajaýyp orny şany şöhratly orny eýleýän barda aýtmak bolar. Biz bir näçe döwletlerde çykyş edip festivalllara gatnaşyp, şo çykyş eden ýerlerimizde biziň atlamyz iň owdan murk gelýär. Biziň atlamyzyň reňkini çykyş eýleýän adamlar geň görýärler. Merden tapylan heykelçikleri var. Köp yerden altın epeden tapılan heykeller var. Şu heykellerin üstü bilen şuat şolar näme meşhur bolupdurlar, näme ýaşapdyrlar, aýdyp bilýärler da şu konuny. Buna bilen döwrümüz barada islemeli borjumyz şondan kadýany. Bagşyňam, şahyryňam, ýazyjyňam, suratkeşiňam hemmetiňem borjy şondan kadýany. Mene şol şeýle mene döwrüm barada isleýän kim bilýär muň ýyllar bir ýerden taparlar şuratlary Şu döwürde şu näme bolupdyr, bir ata hormat goýulypdyr, atyny ödümden hem ilerde goýupdyrlar diýen sözleri şu wagtlarda eýe bolarlar. Şoň üçin men mudan aty çarpaýada alýan, süýülýän, tebe aty bir guşa demeňle diýerler, bir at diýerden gana tam diýerler. Şu zatlaryň hemmetini gölegine tutup men şu beýle bir süýülüp barýan ýa-da çarpaýa duran ya bir ýöne duran atam bolsa şu ýöne duranok da Bizim ýuruk elli gelin gıýlamyzyň dokuyan hallaryna türkmen bedewiniň şekili salnyp gelýär. Bu haly ýönümine bizim hormatly arkadaşymyzyň öz seýislen akan ýen bedewini görýäňiz ýokary derejede usatlyk derejesinde dokapdyrlar. Türkmenlerde şeýle bir adat var. At satyn alanyna birinji soralýan zat şu aty terbiýelen seýis kim diýip sorapdyrlar. Seýislemeklik ulusyňa çok münni görülýär. Onuň sırlary, tilsimleri, ýerinsiz zähmeti ulus zatlara talap edilýär. Mälim bolşaly hormatly prezidentimiň agasy Aba Annaýew hem seýisçilikde uly işler bitiren adam ökmüne türkmen ýylyny tanalýan adamlaryň biri ökmüne meşhurdur. Hormatly prezidentimiň akan ýen öz terbiýelen aty çarpaýa galyp ýöremekde Guinness'in rekordlar kitabyna gizilenligide ýönýärden däl, türkmen bedewleri özüniň düşüligi, hereketleri, çalasynlygy bilen tapawutlanýar diýilip tarih çeşmelerde giňişleýän maglumatlar berilýär. Bu maglumatlary herki döwürde türkmen seýisçileri dowam etdirýärler, seýislemek işi bedewleri ýetişdirmekde ulusyň tökmünne meşhurdur. Hormatly arkadaşymyz, mehriban prezidentimiz türkmen bedewini seýislemekde, çapmaklykda bize görüllü mektep bolup durýar. Hormatly arkadaşymyzyň agty ýagny Kerimgul hem aýlaglarda bir näçe toý bayramlarymyzda ýaşlara gatnaşyp bir ýokary baýlykly ornlara münasip bolýar, usatlygyny görkezdi hem de öz deňdoşlarynyň arasynda da usatlygyny görkezip ber. Heykel yasadık da 4 tane heykel, 2 tane bir Akyol arzu ediye hoş geldime deyip şu arzuları yasadık tabi. Sonra da işledim onu bir tarım bolmacak bolupdur da onu beni serkecan edip vardım ayarlarını hemme tarafına doğru tarafta beylek görüp kat bir keyircekler bir tanke diye onu görülür nerede hayran alındı. Şu at üstüne oturanın içki dünyasını duyya diýilenine söýerdimen göz ýetirdiler. At bir ýerde de duranok da keyirjekler, kulaklarym bir gamyş kulak bir keyirip, gaty owadan boldy da owadan
görmüşe girdi. Yigit doğumlu olanna at çarpayaga dağılya. Ana şol Türk'teki at Akan men. Sonku döwürde köpülünç şu Akan bile bir istalsiyanlar, durmuşum öyle teklap var ya şonlar. Akan arasında. Ana şunu ýa-da her bir işin öýdüni bir inisiatifleri var, bilmeyen aklın var, şonu görmesen, bilmesen kıymışyada. Arkadak prezidenti Bedew ayrımını öýdüniň atyny şol galkyny toporuna sowgat berdi. Ol Akyol atly at arkadak prezidentimiziň öýdüniň şol galkyny toporuna Akyol arzulap ak pata berip ugrotmagy hem Sankt Peterburg şäherine geçirilen bütün dünya ýarşyna da Akyol atymy çykyş etmegi bizim ýarşda ýeňizi bolmagymyza, şöhrat almagymyza uly itergi berdi. Hormatly prezidentimiziň öýüniň döredен, ýagny öýüniň açyp beren galkyny saatly at üstündäki oýunlary toparmak, dürli ýurtlarda geçirilýän bir toy bayramlara, festivallara gidip elbetde o taýdan iň ýokary bayraklary münasip bolup gelýärler. Hem de biziň ýurdumyzyň awraýyny hasam berende götürýärler. Arkadak prezidentimiziň öýüniň döredip beren galkyny milli at üstündäki oýunlary toparmazam. Dünýäniň 5 ýyllyk çempiony biziň galkyny at üstündäki oýunlary toparmazda şol bedewlerimiz hemmesi çykyş edýär. Moskvada 2013-nji ýylda geçirildi. 2014-nji ýylda Italiýada geçirildi. 2015-de Xitoy Halk Respublikasyna, 2016-njy ýylda Qırgyz Respublikasyna, 2018-nji ýylda Russiýa Federasiýasyna Sankt Peterburg şäherine geçirilen 1-nji halkara çyrk festiwalyna gatnaşdyk. Baş bayram nasip bolduk. Altın kubuga. Bizim Eňäs bu ýa şol arkadak prezident galkyny toparyna uly himayat gollaw berýär. Akan ortada son kuruna hem atımızdan oluyor, ona tabi yok da. Yani öğünün edebi bilen, öğünün häsiýeti bilen, başarjymyzy bilen, onu bir adama düşünmeýänler, gaty üýtgeşik. Akan giden ýerinden getirýär, barın ýerini bitirýär, näçe ýurtlara gidip ona birinji ýerine rak gelýär. Ondan hormat prezidentimiň bu atawy bilenler Akanyň bir öğünün alyp barşy, bir Akan'ın coşu, batı ütbeşikte. Akan oğudumlukta düşünüyor. Himme tarafları. Ona adiyadada da Akan bilen başlandı. Himme de Akan bilen başlandı. Bu şuatları görüp elbette durup bolamakta. Ben onun şu kompozisyonu yasaman olumda olup kevrat var, görýän oly, irkini oýan ol. Yani şonu yasamasan dinen okta. Köprün şeýderde öýünde şonu ýaly. Şonu wagt tapmaly bolýar, herdat etmeli. Başga işiňe bolsa, işiň aratyny işleýän boly, işleýän de. Esasan şu ahir tekatlar bolanda men soňky döwürde ahir tekatlaryny atkan işleýän. Şonu şeýle bir atady işler bolsa men gatwar Grada duramo. Hemme de kaptandan geçiren okta.
Yapık binalarda öte hoşturmat oyuncu 5-nji adi oyunlaryň asırsız dawaratynda şu alawy yakmakda akan diyen atymaz şu taýdaky jan köýerleň hem de daşary ýurtly mehmanlaryň öňünde şu alawy yakmakda özüniň bir ukuypullygyny, özüniň düşgürlügini dünýä aýan etdi. Käbrat bir doğumly özüni bir şeýle bir haýwatlar alyp barýardy. Ana şol häsiýetleriň hemmesi haýwatly häsiýetleriň birem elbette şol akany jemlerin soňy sünem şuny näçe wagtlar taýýarlyk Aziýada oýunlaryna da alawy ýakylanna da şol akan bilen çykyp ýakyldy. 5-nji Aziýa oýunlaryny akan bedewin çarpara alyp hereket etmegi gelen mehmanlarda oýunyň açylmagyna uly şowhun döretdi. Çarpaya alyp bir halka ýüzlerini diýerler. Bir hemmede şu çarpaya galanna ruhu galýamy garap şu çarpaya galmak sözü bizim Türkmenlerimizde ama ulan kelmeyen sözler de o at görse bir çarpaya galsın da diýerler. Hani çarpaya galsana ne hel berdiler. Bir şu atı hamasam bir canly, jadyly örkä diýenlerden biri şu çarpaya galmagy da şoň üçin ben bir näçe işlemde o ýerde de var, anarda da var. Şu işlemde men atı çarpaya galyp işlemi atlamam köp boldy da şu da şu işlem berdi. Şu ýatan işlem akan bilen akanlar şu çarpaya bir adamlar el çap ýerinden topurlar. Ama şöyle tehlikeli zatlar bolsa elbette turatkeş bolupaklarynın geçiklikden näme bolmady ahir. Türkmen bedewleri sahada da, hareketleri de düşbili boyunca tabaatlanýarlar. Türkmen bedewleriniň özüniň düşbiligi, odanlygy, çalatanlygy bilen tabaatlanýar diýip tarihçiler, siýasatçylar, siýahatçylar ýeterli maglumatlar berýärler. Akan bedewimiz ýaňy ýakynda biziň türkmen halkymyzyň bir öz jan köýerleriniň saatlygyny, gonjuny hasam bir goşulanyrdy. Olam bolsa hormatly arkadaşymyň akan diýen bedewi 10 metr aralygy çarpaya galyp 4,19 sekundda geçip dünýäň öňkü bary bolan rekordyny täzelep saatlygymyzy hasam goşulanyrdy. Arkadaş prezidentimiň seyitden akan atly bedewi Guinness'in rekordlar kitabyna girmegi çarpayakda 10 metr aralygy ýöremekde. Arap döwletiniň atynyň şol 10 metr aralygy 9,21 sekundda geçip rekord goýanlygyndan soň akan bedewimiň şol rekordyny täzelemegi elbette 4,19 sekundda geçmegi bu ahal-teke bedewiniň bütün dünýäniň taryhyna rekord goýmagy arkada prezidentimiň ahal-teke bedewlerini bütün dünýä tanıtmakda. Türkmen milletimizi, Türkmen halkymyzy bütün dünýä tanıtmakda uly alalarynyň netijesidir. Atçynaslar bolup biz buýsanýas, begenýas. Şol arkada prezidentimiň özüniň seyitden atynyň her bir toý baramlarda toparmada şol sowgat beren günden bäri bize uly ýarışlarda da şöhratlanmagymyza uly itergi berýär. Mana şu akan bir çarpaya galyp bir 10 metr aralygy bir aty çalyp geçdi-de. Onların da hiç bir yerde bolanlarda hiç bir atman edin de şu wagtda sen dünýä ýüründe diýsem ýalňyşmy ýa-da
dünya yüzünde kendini çarpaya alıp yürüyorum atam oramak doğru maytam. Şun bir 10 metre şey çalıp geçmeli beni gatı beğenirdi. Bunu bir men şu yatağını isminden bir yerine düştüğü deyip hata ettim. Akşam öğrendim hormat prezidentimizin öğrenimin seyitler, öğrenimin bir yetiştiren atı da için. Ol hanatan beğenir yerde. Bizim Akan yen atımız 10 metr aralığına çarpayanına 4,19 sekundda geçti. Sonra da Guinness'in Rekortlar kitabına girdi. Şoda bize kalkınış toparımızı buysonurdu, beğenirdi ve de gat beğendik. Ahaldaki bedevimiz Guinness'in rekordunu kitabına girmegine. Guinness'in Rekortlar kitabına geçirmek için Türgönlöş geçerimizde şol bizim kalkınış toparımızdaki köp atlarımızı barrak gördük. Olaryň netijeleri, gowy görkezli ýöne bir gün galanyndan şonu kanat bilen geçmegi başardyk. il yurt dünya ähmiýetli, sebedi ähmiýetli işler bitirenlik üçin, parahat söýjülükli, teň hukukly gatnaşyklar barýanlyk üçin hormatly prezidentimize sag bolsun etýäris. Hormatly prezidentimiň jany sag, işi rowaç bolsun. Milli sungatymyzy dünya ýaymagy döret berýän mümkinçilikler üçin hormatly arkadaşymyza köp sag bolsunlar aýdýar. Hormatly arkadaşymyzyň başı dik bolsun, jany sag bolsun. Tutýan tutumly işleri elmi dama rowaçlyklara betlensin. Türkmenistan döwletimiz hem bedew waty bilen has öňe Şu ajaýyp pursatda hormatly prezidentimize, mehriban arkadaşymyza, bizim galkynyş milletine oýnar toparymyzyň açyp beren üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, elmi dama tutýan tutumly işleri rowaç alsyn. Jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Alyp barýan işlerine de uly bütünlükler arzu edýär. Gelecekde de öz vatanymyzda bolýan täzelikler hemme gowlukları bizim gapdaryndan hoş geçme ýurdumyza, watanymyza, hormatly prezidentimize hürmet eder. Arkadaş prezidentimiz köp sag bolsun, taňra ýakyn aýdýan arkadaş prezidentimiziň ömrü uzak bolsun. Bizim bütün atşynatlar bolup, galkynyş toparmada bolup, ýaşyl tuğumuzy belinde parladyp çykyş etjekdigimize inanýarym.